Indi bunuň ýazan zadyna serediň. Bir ýurduň, bir milletiň adamlaryny şunuň ýalymy jahil bırakýarlar. Gaty gynanýan ýa. Geçen wideomdam aýdyp geçişdim. Sizler şunuň ýaly ýazgylaryňyzy görýän wagtym men gynanýan size. Munuň şunuň ýaly ýazgy ýazanlary birini kowalaýaň, kowýaň ikinjisi gelýär. Ikinjisini kowýaň üçünjisi gelýär. Men haýran galýan bu ýurduň içindäki adamlaryň düşünjelerine. Şunuň ýalymy tupoýmysyňyz? Ýazan zadyna serediň. Seniň özüň halk üçin, watan üçin, ýurduň üçin näme peýdaly işler etdiň? Watan seni ekledi, okatdy, adam etdi. Hmm. Birinjiden, meni enem bilen atam ekledi. Sag bolsunlar, ulaltdylar, bakdylar. Ikinjiden, Watan seni okutdy. Watan meni okutmak borjy, meni okutmaly. Şu ýurtda doglan bolsam, şu Watanda doglan bolsam men şu topraklarda meni okutmaly. Näme üçin? Çünki enem bilen atam döwlet işinde işledi we salgyt töledi. Şonuň üçin meni okutmak zorunda. Adam etdi. Men asyl adam bolup doguldym. Men haýwan bolup dogulmadym. Seni hiç kim biri birini biri ýa bir döwlet, watan seni adam etmeýär. Sen aslynda özüň adam bolup dogulýaň. Bu şariklaryňyz ýok siziň ýazan zatlaryňyza. Özüňiziň tamam jahilsiňiz amma bildirmäň munuň ýaly maskara bolup jahilligiňizi. Seniň özüň halk üçin watan üçin ýurduň üçin näme peýdaly iş bolýa sen näme peýdaly iş etdiň ýurduň üçin. Soňam sen watan seni ekledi diýen. Ýewropa ýurtlarynda illeki bir peýdaly iş edeni üçinmi, meselä, adamlary bakýarlar, bomuşlar bar ine. Bomuşlar. Köçede ýaşaýan ýagny bomuşlara öý berýärler, bakýarlar. Näme peýda berýär şular, bomuşlar? Peýdasy ýok. Ýöne bakýarlar. Näme üçin? Şu toprakda doglany üçin. Bakmaly şular. Çünki borjy. Şu toprakda doglanym üçin. Menem bakmaly. Menem eklemeli. Okudan bolsa borjy. Çünki men şu topragyň watandaşy. Çünki şu aýagyň altyn, ýeriň astyndaky, ýeriň üstündäki baýlyklara meniň hakkym bar. Meniň hakkym bolany üçin şu watan meni bakmaly. Şu watan meni eklemeli. Şu watan meni okutmaly. Tamammy watandaş?